Salam dostlar, dogonarjylar. Täze videoma hoş geldiniz. Ýa-ni videoň soňy da dowamy ýöne bir video datman edim. Täze uzun bolsa hiç gitgin bolýar. Şu wagt biz Gdynia Polşa ýurdunyň Sopot diýen bir şäherine, ýa-ni Gdansk şäheri, soň Sopot, biram Gdynia şäheri bar. Şu üçüsi bir-birine ýakyn we hemmesine üçüsüne 3 city dik gidýär. Toplam alanda. Hemmesem Baltika deňine dady we Baltika deňiniň kenaryna we hemmesem Polşanyň esas şäherlerinden biri. Ýöne iň ulysy, şu üçüsiň arasynda iň ulysy Gdansk. Bertem Sopot. Şu wagt aňyr tarapdan dağdan poýdan düşdük, şeýip şäher merkezine barýar. Bulam ibadathanalary bolmady. Şunýalyk berdim gowjy şäher. Maňa sorasaňyz Gdansk has odan. Binalary, arkitekturasy boýunça ýöne berdim gowjy odanja. Gideri bakaly. Ne diyorsun Sopot hakkında? Doğru yolda mıyız? Galiba. Sopot güzel başladık. Bakalım devamını merak ediyoruz. Aynı günde iki şehir. Aynen. Ve dip dibe ve ücretsiz İki güne geldik. iyi, bir güne. Bir güne iki şehir sığdır ya. Adam kanaken. Fark ettim ya, trendeki görevli ısrar ettik, almadı parayı. Birim saat, saat 3 saat iyem yoşuşdan hava garanqlap başladı. Berde saat bizim şäherimizde 3'ten soň hava gapgaranq bolýar. Ayam el sallaya. 20 zlot diye qymmat çeken. Oha, yaman adam kendine berdi. Gdansk'tan has köpýalak adamlar. Biram şu gidip barýan ýolumyzda bir zat odan arkitekturasy, odan bir öý bar, ýyşyk öý. Son näder öňümizden çykdy, onam görkezjek. Adamlar tevessene. Sopot da kalabalıkmış ha. Çok kalabalık. Gdansk'a göre daha kalabalık şu an. Yani biz Gdansk'a her öýlen ýerden baranymyz üçin aňyrtýan adam ýok diýen şu belki şu wagt aňyrtan adam kendir. Dostlar şu wagt ýanky diýen öýme geldik. Şuloý diýen. Ana ýyşyk saýşyk. Büyük Krzywy domek diye. Aşağı kafe. Bir xil bärde targow sentriýalyk ýer öýdýän. Gowken. Öýem gördük. Ne dowam. Bärde H&M. Ne tip bolsa şunýalyk owadan ýerleri, owadan öýleri Türkmenistana da görer. Görmek nesip etdim. Aňyrda da men bir zat bar, owadan bina.
Odan eken birinji gezek geldim bu şahara. Göne şol biziň bolýan şaharymyz Lemborg. Lemborgdan şoda da poýda minseň hemmesi şowur ýollar. Birinji Gdynia gelýär, soň Sopot, soňam Gdansk. Ha, Bram. Eger biziň şaharymyza gezmäne, kän geziljek ýere ýok, ýa gidijek şahar. Ýöne bärileri gelseňiz, habarlaşyp bilersiňiz, görüşüp bilersiz. Mihman alyp bilerin. Mesele däl, eger biziň şaharyma gelseňiz. Hatta odan bina eken var ha. Yani näme binadagyny bilemok. Baksana en üstte birileri var. Belki çıkabiliyorum. Hatta odan eken görýän. Şo ýokarýam bir sanak adam görýän. Belki çykyp bolýandyr. Inne şul garşymyzam Baltika deňizi häzir şoňa barýar. Bir de Baltika deňizinden görkedeýin. Bolanda göre. Üýtgeşjek bir dağdy var şäherine. Gatgo gördüm ben. Inni adamlar etat bu tarafa var ya, adam şu tarafa. Şundan gideýär. Sağ taraf. Bärde de Polşa bilen Ukraina maýdany meňde, Ukraina maýdanynyň üstünde Rus bilen barlyk. Pozdrowienia z Sopotu. Wow! Avadan berde voleybol oynap bolýar. Al sana gerek bolsa. Olar görýäň? Gazlary. Vay be. Baltika deňiziniň kenary. Tomuzsa bärik. Bet tuwaz bolar. Şul ýerap barýan ýolumyz Baltika deňiziniň üstünden Ýewropada iň uzun ýolmuş. Çok iyi. Çok güzel. Kuşlara.
ellenäri şu öňdäki gämdirdik gelýän ýöne daha da eken. Kafe ýaljak bir ýere eken. Şu adam kutaranyk ýol görýänmi? Şu aňyrdan bäri ýörek geldi. Muňam ýanyndan geçip aňyryk ýene ýörek bolýar. Gaty udyň eken çyndanam. Hava da ýoş-ýoşdan garaňkylaýar. Udakdan ýana gämämeňdi. Özlerem ýere ýetişe gämämeňdi etmek üçin. Esaptırlar öýdýän. Meňde ýa. Haladym. Berden hem ýörek bolýar, mena ýadydym. Yeter. Versem soňy. Ýa uzyna eken. Adamlar aňyrýan gidýärler. Şeýdip tigirin bolsa hasam owy. Buran Polşada tigir gaty populýarny. Her kim ullanýar köp kişi. Menem öz şäherimde köp ullanýan. Kelleňe din sermek üçin gelip bilýäňiz. Tomusda gelteňiz hasam owy. Ana suwa düşmek üçin şeýle gidýär. Howalar ila başlanyna geler ýene. Mahmudam Allah'ına surat alya, video alya. Şeyledem. Nasıl, sevdin mi? Güzel ya. Şu ton geçişine baksana. Güzel. Sonya inni iyiydi. Yine nemeler var gör öyle. Haberleşer. Karankam düştü şeydip. Öňümizde de şu attan aňyrdan çykdyk. Öňümizde de odan bina var, ýöne näme bina bilemok. Geceler boyu sesine uyandım. Bulbulu restoran daha da yani. Hava da erwetler, bugün gowy tesipdir. Ýagtam ertir, ýagyşly. Bugün gelemez gowy. 5-nji gün. Biram 5-nji gün şun ýaly köp adam bolsa 6-njy gün zat 6-njy gün otdy meýan bolar. Saat näçe? Mahmut. Saat näçe? 4:24. Şu an saat 4:24. Gapgaranky. Berde de show var, show. Ha? Gel buraya, gel buraya.
Soňary derdim. Kıçıkı. Işıl. Dostlar şu an bir de müye var ya, Leborg. Aslında Leborg dip yazılıyor yani okurunda Lemborg. Aydınlarına Lemborg deyiliyor. Bana sonyalık nerede astronavtların adı var. Yine 3 astronavt var. Hayır. Kovuyor işte hemen kovuyor. Etip orada indiki videoları görüşür. Mengden kalmıyor.